tapykça yeterlik bolly. Oňa hiç de adam bolasy ýok. Bolmany ol biraz aklyna haýlanar. Erten näme beýle haşlaýan? Mene ýene biraz göçkünrek sady çalmagy buyurdum. Näme diýseň diýip welin mene indi tant etmen. Tanys meýdan çatna var? Ýok, bu diýeniňde boýun bolmaly. Gowsy temmi ýökmünde tokoýa gidip agas çapaýyn. Isläniň et. Baş üstüne. Добрый вечер. Geceniz hayırlı dedi merhametliğiniz. Gadırlap karşılanğıda ul hoşalyk bildirýän. Diýmek siz bagşlaň, siz meni gaty aljaratdyňyz. Mene siz meni karşılamana gelýär käňde öýdüp durun. Ýok, men bu ýerden çykyp gidip barýadym. Onu sizi ýoluňyzdan saklap bilmen. Ýöne men eýem on ýetimden däňdim. Sizi tanta çağırmagy ruksa dedim. Ýöne sadyň çalnaryna garaşda gowy bolardy. Näme üçin saat çalnan o, Halipa? Saat çalın! Siz kim bolarsınız? Siz sonra gidip duracakmı ya da tant etmekçi mi? Bu ev kim bolup biler? Ahmal ogydyň özi aýdar. Oglumy da dünýädäki ähli zady onu da aýdýän. O gyýdyň hereketlerini saatlaşygyna bir tyýnet. Onu bäri sagyr aýtak näle bar? Oy ilki tant etsinler. Biziň şol bir heppämiz bilenmi? Feritde soň hayran almaly bolaýmy? Не знаю. Sen on kimdigini bilýän näersiň? Ay ýok, bilemok. Aýsagyzdan siz kim bolsaňyz? Size bunu bilmek hükmanmy? Onu hey bolmany ýüzüňizdäki perdäni bir aýraýyň da. Mene onu tanamajak bolýan. O siziň ondan isleýän zadyňyz edýärdi. Ýöne kim o? Size ogluňyzdan meter howluk gaňyz. Dogurdanam, siz kim bolarsyňyz? Onu bilmek size näme gerek? Men özüme gelinlik saýladym. Ýöne on kimdigini bolýan bilemokda. Ýuwaşrak gürleň şadada, sizi işitmekler mümkin. Goý işitdiler. Men muny bütün dünýä jar etmäge taýyn. Men aşyk boldum. Begenjimden ýaňa başym aýlanýar. Onu soňam men öýlenýän. Ýöne siz sorama ýatdan çykardyňyz. Nämeni? Şogy size gelinlik bolmana razymyka? Siz men teklifimden boyun gaçyrýaňyzmy? Siz üçin bu geň görünýändir boli. Jogap beriň. Siz bu teklife razymy? Men size tapmaça aýdaýyn. Eger şolaň jogabyny bilseňiz, ine diňleň birinji tapmaça ýüzi gözi küllen ýaňa gapgara ýön ol peç arasalayjy däl. İkinji tapmaça başgaby ýelekli, elinde de ýaý, ýön awçy däl. Ýeriň bildiňizmi? Olur näme diýerler? Köşüşdiňizler. Siz öreýän sabır takatsız. Üçinji tapmaça Egnekli wagty kümüş tapak bileti kilen ýön ol şagydy däl.
Arman, tapmaçaryň jogabyny tapýan çaňa hoş galyň. Sag bolun. Yer näme boldy? O gün näme kaç gitdi? Ola aşk olaydy öýdýär. Sen başga näme isleýädiň eýsem? Men razylygym almanmy. Biz onu ente görbeririz. Mehribanym, senem ýaşy wagtyň öz hosarlyňa gulak asmaýadyň. Hani şonu ýada sal. Wagt jynyron. Näme üçin saat salnanok? Boluň saat salyňda. Rikler. Çaltyrak aty getirim. Arzu kuşum nir desen. Ağır derde gallym men. Gaýgy hasrat gören nälsiň? Süýge göwün beren dälsiň. Derweden açın. Derweden açın diýen. Derweden açın. Näme boldy? Winsek, hani bar eliňdäki maňa ber.